Mehribanda olur. Giçäsi ýedi-ýileşir. Öňüňde bereket, gatyrdan tomoşaçylar, saman oturýarmy? Kommentariýalar görýän hemmesini o gaty köp sesiýaly gelýär. Öz duýgularyny, pikirlerini paýlaşýan Türkmenistanyň illeşlemede ýurdun içindäki, taşyndaky onça riskleri alyp, gaty uly tögüp görçükleri alyp biziň bilen habarlaşyp, bize Türkmenistanyň içinden habar ýetirip duran käbir tasdiklatmalary soran wagtymyz aňyrýany bilen tasdiklap, biziň bilen işleşip, eňine berip, ilminiň bähbidi üçin görüşýän illeşlemede bütün dünýäň öňünde ulakan taňryýatlaryny aýdýan Allah hemmäňizden razy bolsun. Ömrüňize bereket. Mehribanda olanlar bilinçli ýaly 1 awgustda Türkmenistanyň okwalyna däl Türkmenistanyň aňyny gowy seherläp biljek bir proýekt başladylar. Bu proýektde bütün oýnatgylar birleşdirildi. Öňem aýdyp geçişim ýaly inni 1 awgust oýnatgylar güni bolan soň Türkmenistanlylar üçin şol bugünden 1 awgust Türkmenliň bu täze bayramy özüňiz bilýäňiz diktatorlyk rejimi her gün ýaly hemme zata bayram edip çäre geçirýär. Şoň üçin bu 1 awgustda şu oýnatgylaryň güni bolup Türkmeniň şeýlede adamlaryň taryhyna geçdi. 1 awgustda näme boldy, näme bolmady? 1 awgustdan şuňky güne çenni özüňiz gördüňiz aslında. Näme bolup geçdi? Näme boldy? Inni Taşary ýurtda Türkmen oppozisiýasynyň ornuny özü eýelär. Şonu näme diýe öwrenilen enlik öprüsiniň ýerde durmaz diýe. Şonu bir uğurluk edip öwrenen adam hiç wagt enliginden goýanok. Ondan şoň üçin bu taşary ýurtlarda Türkmenistanyň oppozisiýasynyň ornuny uğurlap, şonu eýelär, şo taýda öz bähbitçiklerine işler etjek bolýan, ýa at kazanjak bolýan, şöhret kazanjak bolýan adamjyklar, toporjuklar zaly hereket edýän nemeler bardy. Ondan inni öň aýdyşyma ýaly bular näme diýe mehribanda olanlar? Bular inni umuman näme dilýär Türkmenistan bilen baglanyşykly? Şu taýdan başlanýar. 1 awgust oýnatgylyk güni bolan soň şu taýdan başlanýar. Näme dilýär? Inni soňky günlerde görýän bolsaňyz, käbiriňizde görýän hem täsiniz menem görmek ýöne eňleşlem iýberýär hökman şulary özüňe belli edip bar, gerek bolar geljekde diýip. Inni bir nähiliň bir dynjalça gitdik epiň tümekleri. Ondan bir ýerde ulukan maslahat geçirildi. Dünýäň geljekdäki syýasaty bilen baglanşykly. Ondan şo taýda Türkmenistanyň meseleleri, diňe Türkmenistanyň däl, umuman Türkmenliň meselesi, dünýäň dürli ýerine ýaşaýan, işleyen, okuyan, ya sergezden olup gören Türkmenliň meseleleri bilen baglanşykly gaty köp maslahat etdik. Ýatan ýerleri ýaty bolsun, Abdukulýew, Pahir liderimiz döwründe, soň Abdulkerim Malsma, umuman şo wagtdan tanışan adamlarymyň aýatda bolanlary bilen ýa şonuň tanışdyran adamlary umuman şeýdip
özümüz ýygnaklara gatnaşdyk, maslahatlara gatnaşdyk. Çağalaram suwun arasynda plyajda hedeletip oýnadylar. O şeýle hemme üçin gowy bähwitli şolar ýaly bir näçe gün dynjalykda bolduk. Dynjalyk diýilende biz dynjalykda däl, hawa maskala dynjalykda boldy. Şoň bide de täsiri bolýar. Onuň indi ýalňyşmaýan bolsam şol ýygnaň maslahatynyň soňky güni bolmaly, ýalňyşmaýan bolsam tanışlar iýberipdir, şolar ýaly ondan mundan pitçiň atýanlarmy, tökme atýanlarmy, ondan inni neme diýerler, türkler aýdýar, palça gyzyň palçyk ýapyşmasa da ýygygalar. Bolaram inni poksuňa şo ýapyşmasa da ýygygalar diýip, ondan biz bu meselelere näme üçin goşulundyk? Başyndan bäri Birinci Awgust wakalary, Birinci Awgust manipulyasiýasy, ýalanlary, oýunlary, sokurşuklary, şolaryň hiç birine başyndan bäri goşulundyk. Sebäbi bu ýene biziň öz karakterimiz, şahsy edep terbiyemiz bilen baglanşykly. Ne bu türkmeniň däp testury, türkmeniň edep terbiyesi hiç sady bilen baglanşykly däl. Bärde edilen zat näme boldy? Her kim özüniň satynçylyk ukuyuruny hödürledi. Başga hiç zat däl. Bärde bir auksion boldy. Her kim öz narhyny galdyrjak bolup, bu YouTube diýilse, sosial media diýilse, çykyp hemme adam açyk görkezmeli, hawa maskara bolmaly, tutuş dünýä diýip şeýdip düşünürler. Bu hakykatdan maskara bolurlar. Özüňiz görýäňiz, biri-birini düşman hasap edýän, biri-biri bilen söwüşýän, uruşýan ýa-da biri-biri bilen yorgun aşağından çykman ýörenler dostlar düşman boldy, düşmanlar dost boldy. Kimin bilen näme etip ýöreni belli. Bir-biriniň arkasyndan gıýbat edýär, tökme atýar. Ni serede otursun, bul ona karşı ýaly, düýünden towermyň düşünjesi tapawutly ýaly. Bir näse salym geçýär bolyn, bir ýerde bilelikde şol bir proýekt boýunça, şol bir taşyryk boýunça adamlaň türkmen halkynyň, Türkmenistanyň beýnisini, kellesini ýuwup oturlar. Ýa-da näherler oturlar diýsen bolýar. Ýa muňa siz hipnoz diýseňiz bolýar. Indi taşarruflarda näme bolýar? Şunu şutaýdan başlaly, soň ondan galan ýerlerden men gören eşden dağdan zatlamdan gurrunlarca ki ýygynyň soňky günündäki şol videolary iýerdiler. Men aýtdym hemmeni seretip bilemok, bana ähmiýetli görýän ýeriňizi kesip iýerin, gaýrat edip men wagtym ýok dedim. Ondan şol masahadyň arasynda özüňiz bilýäňiz bar. Çay, kofe, kököjük, bardaçyk iýişdirip neme dilýän wagt bolýar hareketme. Şo hareketmede inni ýaşular dedim biri bilen maslahat edibersen, hani inni resmi nemeden çykdy, atmosferden. Bu çay içişlikde de özara gurrunlar bolýar. Ay dedim bir näçe günden bäri şu taşarruf turlaryň ýüregine düşdüm. Türkmeniň meselesi şu çay, kofe içenler var, bir zat diýmeýin, şolara diýip bir gara çekildim. Ondan diýdim hemen bir çay, kofe urtlaryň, kököjük zatlar iýişdirin. Hemen şu iýberilen zatlara hereden belki bir täzelik bardyr, belki bir daşarurtly adamlar bilen dünýäň siýasatynyň kesgitlenmesine urup durmagyna rol oýnaýan adamlar bilen belki bir maslahat edilmez zatlar bardyr diýip pikir edýän maňa iýberilen zatlardan. Soňra gaty neme edipdirin, şo zatlara gaty çuň üns beripdirin. Ondan oturun elimde de telefon, ýa şol nemeň içine giripdirin, şo gurrunlaryň içine şol ýaly. Ondan bir haýypdan soň
Indi daşym ýanymda duranlar we ýzymda duranlar we daşary urtdurlar. Şol telefonyny görkezleýän gürle oturan neme watandaşyň şoňa düşünjek bolýar. Gepiň tömek gerek. Şoň ýazyk jestler diýär, şoň beden dilinden, öňden, başyndan, kameranyň öňünden da şoňa düşünjek bolýarlar. Iň soňunda bir tejribeli bir syýasatçy aýtdy, döwlet diýdi, näme diýdi çydap nemedi bilýän. Men näme muň diline düşünemek, ýöne şol diýdi, şo beden dilinden ýazyk jestler diýär. Şondan şolanyň ýdili zat gürleşmeýänligi belli diýär. Sen näme üçin ömrüň bir peýdaly pursatyny şolara ýalyklaplar bilen neme diýär. Kuletip goýberýär. Diýip diýip nemedi. Ondan men o taýda birken düşünmedim muňa. Ondan men diýdim Türkmenistanyň meselesi hemme adam bilmesen bolanok, öwrenmesen görmesen bolanok. Aýyn habalaram bizim aktivistlerimiz atmamız diýip diýip tapdym. Ondan olar terepdiler aýbalara aktivistlere meňden şu adeçeni bizim bir orça aýdylan serýozny ýa-da türkmençesi bir çorba çykarlyk, ýylgün bähbitli ýa-da bir halkara syýasatda ünsürläjek adamlar ýa-da toparlar, gruplar diýlenler, bu diýen adamlar olaň içinde ýok. Ondan bilen ede oturan gurrunlary, kariyerini Orta Aziýa boýunça hünärmen bolan soň Türkmenistan boýunça hatda hünärmen bolan soň köpüsi bilýär näme. Ondan sana sorulma diýen ýaşuly berdidim ýaşuly. Bolýa diýdim, ha telefon goýdum. Sen şu wagt nerede diýdi? Onu menim düşünüm yok, sonra o näme diýjek bolýar. Ay diýdim, daha şu neme şäherde kim bilen ağam elli yine bir näçe Türkmenistanyň we ýanymyzda şolar ýalyky bilerikdi Türkmenleriň meselesini çaltarak çözmek barada, has bol düşündirmek barada çynnakay proýektler bilen, çynnakay teklipler bilen şolar ýalyky çykyş edýär. Maslahat soraýar, maslahatlaşýar, saat diýdim. Bolýa diýdi. Indi o diýen adamlar nerede diýdi. Şo adamlar ol bilen ontak olaň tökme datýany, gawak gelen adamyň ýörüňiň aşagyna girip öz bähbidi üçin her zat edip biljegini, her zat etmäge taýýarlygyny, kameraň öňüne geçip tamsyk gürleýänini, özünün samsaklygyny, özünün sowutsuzlygyny bütün dünýä jar edip oturanyny, paş edip oturanyny o adamlar düşünenok. Sebäbi türkmençe bilenok da olar ýöne şo beden dilinden şolaň bir oňly zat etmeýänligi ýüzünden, sypatyndan, kanalynyň afarmleniýesinden, bolşundan, şondan olar şeýle çak edýärler. Perse bor ýurtda diýdim. Ha o bolýa diýdi. On size diýdi, ha şu iş edýän proýekt, çynnakay iş edýän uly ýurtdan, uly guramalaň bir serýozny çynnakay iş edýän, iş edip biljek, şular bilen bir zat edip biljek, hakykaty düşünýän, hakykatyň tarapyna halkyň bilelikde hereket edýän adamlar diýip inhasir geldi. Öz halkyňyzyň, ýurduňyzyň, diňe Türkmenistanyň da bütün dünýä türkmenleriniň adından naşular ýalyk geldiňiz, şu ýurnaklara, maslahatlara gatnaşýaňyz. Birinji däl, ikinji däl, üçünji däl, 10-njy däl, öňe ýatan ýerler ýatyp Awdukla, Fakir, Awdulkerim, Mazma, Dağlar, olar bilen bilen. Ine şol döwürden ağırma, ine soň sen töwer beýlekler we naşular şol bir işleň içinde bularyna haýdaşyp ýörler. Niýde ýanky diýenni? Diýip soraýar ýanky ýaşuly, olaň gaty meşhur syýasatçy. Meniň näme diýjegini düşünemek, sonra da düşünemek,
Cevap berýänler. Ondan ýok dedi. Eline elime koydu. Ýok dedi. Sen hiç düşünmedin dedi. Ondan men bolýa dedi. Men tak ýaş tejribem ýok. Gaýrat edip düşünürseňiz dedi. Diýdim. Olar nerede dedi, siz nerede dedi. Sizin edip beren işiniz näme, olan edip beren işi näme dedi. Indi deňeşdir dedi. Deňeşdir dedi. Indi öz innem dedi, olar ýalak adamlar dedi, tökmek atmagy gowurýa. Ondan gawanmagy gowurýa, görüpçüligi neme diýe şolar. Ondan dedi, olan arasında da dedi, inteligensiýa bir wekili zady bolaýanna da dedi, ay şol aňyr baş gowy adam diýsen dedi, şoň ýarysy öz bekbidi. Ýarsam ilüň bekbidi ýaly edip oynayan roli şol häsiýetde bolýar. Galyplary, häsiýeti, maksady ýani şol görünüşde bolýar. Ondan dedi şolar tökmek adasa da dedi senin var şu edip gören işlerinden goýup bir näçe munduny çykyş edip soňra oturup onu montajlap ömrüň gymmatly onda da näçe aýyp dursun türkmenistan üçin gystanalyň diýip gyssaly hereket edilmeli wagtynda sen şolara ýalaky şolara jogap berip bir näçe munduňy onlarça munduňy şol montajda düşünem neme diýäň, harjaýan. Men şoň üçin şu soragy saňa berýän. Onuň hakykatdan çeýip oýlap gördüm bolan dogry da. Dogry. Olar nire, biz nire. Şoň üçin birinji awuz oýnatgylyk güni mehribanda onlar. Oýnatgylyk güni. Indi nähili oýnatgylyk güni diýär. Bular bir-birinden tapawutly ýaly bolanmalylar başta. Dogry dälmi? Aslında bular bir-birinden tapawutly. Hakykatda iş ýüzünde bular bir-birinden tapawutly. Ýöňem aýtdym. Şu taşary ýurtda öz bähwidi üçin hereket edýän adamlar, adamlaryň toparlary, adyna näme diýseňiz diýin. Bular dine öz bähwidi, özü meşgul bolsun, näme bolsun şoň üçin. Bu absurdyň maskaraçylygynyň iň soňky ýeten derejeden birinji awuz boldy. Birinji awuzdan soň bu halka arlajak bolanlar. Arla bilmediler. Öjükdirýärler, şu nedin, bu nedin, ayaga galyň, ýakyn, ýykyn, gan ýokun, o nedin, bu nedin. Birinji awuzdan öňküleri ýadyňyzdan çykaryň. Birinji awuzdan bäri, geçen birinji awuzdan şu birinji awuzda çenli edilen işleri, çağırışlary, çykyşlary, fokuslyklary, adam satışlyklary, goýulan özara gurrunlygyň seslerini, zatlaryny, hemme zatlaryny goýup. Gözüňize getirin. Utanman biri onuň halkyň öňüne çykyp ay bu diýär rejimiň biziň bilen işi ýok diýär. Diktatorlygyň biziň bilen işi ýok diýär. Biz ýa diktatorlykdan näme isleýäris? Adaty şu gidiş gelişler bar ýurda. Şonu diýär ýoly goýdunlar diýär. Biz sokuşuklamazy edeli, öz haram gazancymyzy ýa şoňa meňdeşdatlary edeli. Bize deňmesin, ýurdu talasyn, ýurdu toğuň üstüne minirip bir ýere urutup goýursun, halky etsin, bizi gyzyklandyran ok diýär. Bizi gyzyklandyran zat diýär, biziň kezaplyklarymyza, biziň oýnatgylyklarymyza, biziň özümüzi hödürleyen siyasi celeplik işlerimize diye yol açsın, şoň öňüni açsın, bizi özüne hyzmat etdirsin, biz başgalar planymyz ok diye. Türkmenistana diye anha näçe tane adam gitdi diye. Şolar ýaly soragy çekipdirler diye. Onuň diye göý beripdirler diye. Propaganda tere. Nirden gelýär propaganda? Risk bilen bir şu gurrundaşykları geçirmäke
risk sana uğratacak. Garaş birinci ağız nemeni, ýatlamasak bolany ören möhüm türkmenler üçin şoň üçin sebäbi fokusluklan adam satyrşyklan watany, ýurdy, halky satmaň, bir-birini satmaň ýetjek derejesine ýetip biri-birini iýip, biri-birini gemirip, biri-biriniň ýygyny, poguny açyp geçen birinji awuzdan şu awuzda çenni bütün maskaraçylyklary meýletine däl bu öz istegülenler ýöne bular şol içindäki şöhrat baraldyga, görüplüge, dönüklüge, adam satmak kinine, şu zatlara çydap bilmän bular geçen birinji awuzdan şu birinji awuzda çenni aýagarlygyna dağlaşdylar. Aýagarlygyna sokuşdylar. Iň soňunda da tutuş dünýä maskara boldular. Ina şoň üçin birinji awuz şoň üçin ähmiýetli. Mehribandy bolmaly. Hiç wagt Türkmen hereket adly oppozisiýa güýçleriniň birleşen Türkmen Halk Frontu hiç wagt näme bolsa bolsun, näme hödürlensin, haýdan bolsa bir diktatorlyk bilen alalaşmagy, egilşik edilmeli. Ay şolun edýän zadyna ay bolýa da diýmeli, geçirimlik edilmeliýilen sözü hiç wagt bizden eşitmersiňiz. Eşitmediňiz, ondan meýlem eşitmersiňiz. Hiç wagt bizden Türkmen hereketden öz adam satmak hyzmatyny ýa kezzaplyk, ogurluk, jümrülük, şuwulçylyk hyzmatyny diktatorlyk rejimine hödürleýän manadaky çykyşlary eşitmediňiz. Mundan soň eşitmersiňiz. Hiç wagt şertler näme bolsa bolaýsyn, näme gopawanýan bolsa bolaýsyn, hiç wagt biz diktatorlyk rejimleriniň buýruklaryny, oýunlaryny, proýektlerini hiç wagt şolara gatnaşmaýar. Ýerine ýetirmeýär, şoňun reklamyny etmeýär. Etmedik, etmez mundan soň. Şoň üçin inni bir adam halkyň öňüne çykyp gürleýän wagty gürlemeni öwrenmeli. Hemme zatdan öňürde bu gürleýän adam bir toparyň adamdan gürleýär şeýlemi? Ol samsyk inni nalaje deýin Türkmenim kanaly. Bizim diýär düşmanymyz diýär diktatorlyk däl Türkmenim kanaly diýär. Tere bize diýär alym bilim gerek diýär. Revolýusiýa näme bilen ol. Onuň maňa lakam goýupdyrlar ho. Adamlarda peýda edýän bir adamyň, bir hünäriň nemesini takýar. Ona laýyk däl. Sen öňürde bir adam ýa-da sözlem düzmäni öwren. Şu aýdýan zadyň ýalanym bolsa, sözlem düzmäni öwren. Sen aýdýan sözüňi düşünip bolamak agyň içinde bul edip dur. Halk biz prostoy halk diye. O ne ayın prostoy halk? Prostoy halkta şonça pul var mı? Prostoy halkın adamları İstanbullu, Türkiye'de, başka yerde, şolara yalakay, sunkosunda şonça pulu gezdir mi? Gezdirip bilýär mi? Ýöne bir yerden bir yere akıtıp bilýär mi? Adam oynayacak bolýaňyz özüňiz oynayın. Adam satacak bolýaňyz özüňiz satýaňyz. Birine tökmed atjak bolýaňyz özüňize tökmed atýaňyz. Birini peseltjek bolýaňyz özüňizi peseltýaňyz. Gürler, gyzyl tylla, altyn bolanyňdan gürlemän gümüş bolay. Özüň öz adam satmak
hyzmatyny diktatorlygy öýdürläp oturýar. Onuň nähili Türkmenim kanaly. Ha, o Türkmenim kanaly duşman, kime duşman? Gan hor Serdara duşman. Türkmenistanyň 1-nji, 2-nji, 3-nji diktatorlyklaryna. We şol diktatorlyklar döreden jinayatçylykly sistemalaryna paraporluk, korrupsiýa konstitusiýasy esasynda döwletiň dürli wezipelerine tutuş maşgalasy bilen ýokary wezipelerine, ähmiýetleri wezipelerini işläp ýurdy halky talap halky watandaşy edip iň soňunda da daşary ýurda gaçyp innem özüni oppozisiýamy, aktivistmi, oraz dogry aktivisti. Hakykatan aktivist ýok. Aktivist bolup şular ýaly parang paňlaşyp, paşardaşyp şular ýaly edip örenler. Elbetde bizi düşman kabul eder. Sebäbi öňünde hakykat dur. Hakykatyň gözleginde biz, hakykatyň ýyzyna biz. Ay diýe riskem bağlajak. Risk ýaly biri diýe o serdaryň töweregine goloýlaşarmy? O serdar özüne diýe olar ýaly birini goloýlaşdyrarmy diýe. Inni hormatly watandaş, senden şu kriteriýany 1-nji awgust, geçen ýylyň 1-nji awgustyndan balagyny açyp bütün dünýä çok yalamaç olup özünün bütün uyatlyklarını, uyat ýerlerini, maskaraçylyklaryny görkezip gelýän oýnatgylara, jappaklara, maskarabazlara şolary da oýnupdyr, şolardan hem talap et şu şertleri. Professional bolmaly diýip şolardan näme talap ediňiz? Kameranyň öňüne gürläp otur, o näme gürleýän belli-de. Bol uzatlar gürläp otur. Ýa-la belki biri halky, äsgermen halky näme diýip otur. Ýene biri özü ýurt durup, özü hemme zady edip şular ýaly. Han özü, sultan özü satyn alyp Türkmenistany 3 milyona satdy, hawa iniň keyfini nemetini sürýär. Täfin nemeler. Siz halk bolsaňyz, ýöneköy halk siz bolsaňyz, bu ýöneköy halk näme üçin siziň bileleşip, birleşip eden garny köçüklük, ýakylşyk, ýykyşlyk, ýumrulşyk çağrışlaryňyza bu ýöneköy diýen halkyň, olar ýaly ýöneköy bolsa, sada bolsa, hiç sady bilmeýän bolsa. Näme üçin bu halk? Onu siz hakykatan hem halk bolsaňyz, näme üçin köpçülik siziň ýanyňyzda däl? Näme üçin bizim Türkmenim kanalyna özüňiz ýaly oýnatgy, satançy ýaly edip görkezek bolýaňyz? Näme üçin? Kim dinýäňizmi? Kim dinýän bolsaňyz, alyma bilime üns berin. Alymdan, bilimden peýdalanyň. Ahlakdan peýdalanyň. Şol ýaşula aýdyp bilmedim daşary ýurtly syýasatçy. Olar nerede diýenler? Olar bir nemäň otogyň içinde diýjekdim, virtual. Bir virtual nemäň içinde otogyň kabinetiň içinde, virtual kabinetiň içinde aýagarlaryna bir neme diýer. Indi içigisi bollar, içigisi edýän, başarýan hiç işleri ýok. Diňe ýalan, diňe şonu edýät, munu edýät, hiç adam edebilmediler, edibem bilmeýärler. Sebäbi bulan tirigatynda ýok bolar. Hudaý bermedik bulara. Gaýtan Hudaý uran bolary. Bermeýär beýlede dursun. Hudaý uran. Şoň üçin şular ýaly näme gürleýän, näme etmeýän, näme edýän bilmeýär. Şoň üçin şeýle. Hudaý uran näme şoňa diýilýär. Mehrumanlygyny. Bu halk bizim bilen, biz sada halk diýen halkyň näme üçin teň bilen däl? Şunu çoğaltla.
bolýar. Geçen 1-nji awgustdan şu awgustga çenli oýnatmady bu halk özüni. Hiç kim gelmedi, hiç kim inanmadı, köpçülük inanmadan bolýan. Biri-biriňizi gemirşip, biri-biriňizi maskara edip, boljaňyz bolly maskara etdiňiz. Indi mundan soň sizi biram bir maskara etmeli. Eňekleşip oturjakka siziň ýalanlaryň. Bilimi kabul etmeýän bolsaň, alymy kabul etmeýän bolsaň, ahlaky kabul etmeýän bolsaň, iyiliň günüň bähbidini kabul etmeýän bolsaň, halkyň çekýän zulmyny kabul etmeýän bolsaň, arkaýyn diktatorluk bilen işleşip bilýän bolsaň, diktatorluk sana degmeýän bolsa, hiç zat etmeýän bolsa, hiç zat edip bilmeýäs. Olar ýalaky sidiýalyklar bilen. Sidiýalyklaryň ýeri halkyň tarapyndaky, hakikatyň tarapyndaky adamlaryň birleşik bilen partiýalaryň arasynda. Siziň ýeriňiz Serdaryň Küntüganatynda, Serdaryň haremhanatyna garemine siziň ýeriňiz. Bu wedegim oýnalýanyz. Bolary günümel oýnamasalar aýrylgy ýoldan oýnaýarlar. Näçe ýyldan bäri kime hyzmat edip ýören belli o. Amerikany täzeden açyp oturmagy gerek ýok. Halk samsyk däl. Halk ýadyndan çykaran o. Hakykatdan bu halky öjükdirip bolýan bolsa, öz ýurduny ýaktyryp, ýyktyryp, düňdürdip bolýan bolsa, eder-de şu wagtça. Ýönetim şol derejeye ýetirjek bolýar. Elbetde halkara tejribeleri bolan adamlaram bar. Olaram size kömek edýär. Olaram size ideýa berýär, zat edýär. Tega olara da gerek. Olara material gerek. Olara maglumat gerek. Olara oýnat gerek, oýunjak gerek. Mehriban doňlar. 1-nji awgust oýnatgylyp günü bilen baglanşykly. Şo günden şu güne çenli. Daşary urtdan Türk'e barandan soňunyň nähili bolanlaryny özüňiz bilýäňiz. Aýda oturmagy gerek ýok. Kimin bilen ýatyp turup ýöreni belli. Biz diňe Allahyň razasy üçin, razylyk üçin, ilgün bähbidi üçin adamlara hakikaty düşündirjek bolýar. Hiç kimi biz garalamyzok, kiçelçek, pezelçek bolandyk. Planyny tanaýanmy diýe. Plany kim, plan näýlady? Nähili şol şeýle beli diýip soraýar. Bizim berýän jogabymyz şu. Edýän, ogulky eden işlerini ýatdan çykardyp, şu günni näme iş edip ýör? Näme edip ýör? Näme agitasiýasyny edip ýör? Bir aýdýan zady bilen beýlik aýdýan zady gawat gelýärmi? Özüni ýalanlap oturmy? Bar bilýän zady absurdmy? Dälmi? Ina şoňa öňs berin. Ina şu bolsun kriteriýa, şu bolsun çarçowa, şoň içine salyn. Ganunyna özüňiz karar berin. Şu sebäbi bize näme? Biz olary ýalanlamak däl, Olun käbiri halkara ýygnaklarda ýa käbir halkara gurulmalara gidip bizi ýamanlaýar. Ýa bizi kömek edýär diýip başga ýamanlaýan, arşykaýat edýän adamlar zatlar bar. Oho, siz düňkü edilen meýdanasy, düňkü. Bu syýasy geçilen ýol oynamana geçilmedi. Munça tecrübe, munça tanış biliş, bıraklar oynamaya edilmedi. Her kim özüňizi ýaly oýnatyp durýarçak bolýar. Şoň üçin mehriban bolmaly. Şu 1-nji awgust oýnatylyp günü şunu ýadymdan çykarmalym. Netip bolsa Türkmenistanyň halk respublikasy döredilende şu 1-nji awgust oýnatylyp günü daşary ýurtlarda şular ýalaky
agdy birligiň, bilelikde göreşmeň, bir iýiliň, günüň, halkyň, watanyň bir azatlyga, erkinlige, kömege, gorluga iň köp mätäç bolan pursatyndan şular ýalakay halkyň ünsüni sowmak, halkyň aňyny zäherlemek, halky ätgermeçilik etmek, halkyň öňüne geçip söwünmek, agyna gelenni halkyň öňüne geçip ýalan sözlemek, bolgun absurd zatlar aýtmak, şular ýalaky zatlar bilen halky güýmejek, temany üýtgetjek, diktatorlygyň daşary urtlarda durmuşa geçirip ýören proýektlerinden, zatlaryndan ünsü sowmak üçin edilýän şular ýalaky arzanja oýunlaň, adam satyrşyklaň ýatdan çykmagy üçin, geljek nesiller tarapyndan bilinmek üçin şu birinji awgusty oýnatdyryp günü, oýnatdyryp senesi diýip ýokmany suratda taryh girizmek üçin. Şonuň girizek nesip boldy. We şonda da bütün şu daşary urtda kimleň öz halk üçin, watan üçin nämedenni şaýatlar bilen bile hemmesini şo taýda geljek nesillerime nesip bolsa gurrun berer. Inni riski alalım. 1 Ağustos tesvirlerim var. Neme gelýänçe, risk gelýänçe men tesvirleri okaýyn. Ondan soň risk bilen gurrundaşygy geçeli. O risk näme üçin bular ýalakay şo serdaryň ýanyna ol nädip bolsun eýle beýle riske göňetmeçilik edip riskiň aýdýan zatlaryny ýalan diýip risk ýalan sözleýär diýip şular ýalakay onunla gürleýän, onunla ýazýan, hatda bize de ýazýan redaksiýamyza beýleki tanışylışlara da ýazyp Rusi şolar haram togma ýetirer diýip ýazdım, ýetirýärler aňraýany. Olar o Türkmenistannaklara geregi ýok. Şu Türkdäkiler bar, şolar ýetirýär. Şolar ýetirýär. Şo bir-birini etmekden, bir-birini sokmakdan bir neme de bilse şolar ýetirýärler der. Şo ara kesmede ýetirýärler olar. Mehmanda onlar şu gün Türkmenim kanalynyň şu günkü gün ýaýrymyna geçen ýylyň 1 Ağustosynda 70 derejesine ýeten daşary urtlardaky ýylynyň bähgidine bolmaýan oýnatguluk hereketlerinin şu günkü 1 Ağustosda geçen ýoluny ýeten derejesini bir-birini oýnatgylan maskara edişini virtual bir otogda oturup bir-birini edip idar olup innen daşta görüňe agdyryp her kimi öz ýaly hata etjek bolup ondan bundan tökme atışlaryny edadyny hemme dadyny agda geçdik. Ýaşlar köp paýaş etdi. Ýaşlar bilen bir gatarda daşary urtlardaky türkmenler, Türkiýedäkiler gyzyklanýarlar, şolar ýalaky Türkmenistanyň häzirki bilinmeýän, ýazylmaýan, aýdylmaýan tarihi maglumatlar bilen maňlanşykly käýärem şey düşündirip dursaň diýen soň şonu men geçenki 1 Ağustosdan şuňky 1 Ağustosda geçen ýagdaýlary gysgaçyk düşündirmäge synaşdym. Ýeneki efir duşuklarynda çenni hepden ahyrynaky efirmede çenni köp sag bolun, nesip bolsa ýakynda men bir şu komentar okap gidip gelemden soň habarlar gepleşenler nesip bolsa şulay başlatmakçy gepleşiklerimiň sanyny, ýygyjamlygyny köpeltip dogry informasiýalary, hakykatlary
öýdýderli ýagdaýda dykkatyňyza getirer. Bilişiňiz ýaly güýzde esasy hereket başlaýar. Şoň üçin güýze bizim taýýarlygymyzy görüp siziň bilen bile hakykatyň tarapyndan, halkyň, watanyň mukaddeslikleriniň tarapyndan nähip bolsa bilelikde diktatorlukdan peýdalanmak isleýänlere, oýnatgulara, syýasy jeleplere, küntülere hemmeden garşy bilelikde halk üçin görüşmäge dowam eder az işe görnüşde. Ýene keyfirlerimizde şeňle ondan taýypda görüşelim mehmanlar ekranyň aşagyndan geçip duran maglumatlarda, hatlarda biziň bilen nähili araşyk gurup biljeňiz, saklap biljeňiz ýadyýa. Şo taýda biziň sosial mediadaky, Facebook'daky, Instagram'daky hasaplarymyz, TikTok'daky hasaplarymyz şeýle-de e-mail, elektronik poçta salgymyz hemmeti şo taýda ýazylgy. Şolaryň üstü bilen habarlaşyp bilerdiňiz. Ýakyn wagtda nähip bolsa Telegram, WhatsApp we şoňa meňdeş has ýeňilrek zatlarym elýeterli ýagdaýa getirmek isleýär. Bütün hukuk sistemalaryny dogry dikeldemeden soň nähip bolsa täze kompýuter bilen jolar ýalyky. Bir buradan bir zat detaýyny şoň nirde näme etjek bolýandym tapar ýaly programmalary şeňle goýup has goýup görnüşde size hyzmat bermäge dowam etmek isleýär. Ondan teretjek, we tesvir edecek, arparzılarımız, öňde barjalarymyz sizem sag bolun. Sağlıkda görüşelim, ýene-ki efirde uşuklarymyza şeňle görüşmäge dowam, hakykatyň halallygyň, dogrulygyň, halkyň ýanyna, il günüň ýanyna, her kim eder özüne eder, şunu ýadyňyzdan çykarma. Allah ýarynız bolsun mehmanlar. Toýda görüşelim. Ýurtda görüşelim. Hoş günler.